Libabyň dermanhanalarynda zerur derman serişdeleriniň ýetmezçiligi emeli geldi diýip Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň biri bu sebitden habar berýär. Bu maglumat welaýatyň Türkmenabad şäherindäki köpüorlu lukmançylyk merkezinde zerur dermanlaryň we sanjymlaryň ýetmezçiligi edýändigi baradaky habarlaryň ýa gabat geldi. Dermanhanalaryň tas ählisinde süýjü ketel bilen ketellänleriň dermanlary şolsanda demalyş ýollaryndaky näsadlyklar üçin niýetlenen dermanlar tapdyrmaýar. Olaryň arasynda insulin, eufilin, aerozol, dexametazon, bikarbon, sulfadamol we şuňa meňdeş dermanlar bar. Şeýle-de astma, demasma dermanlary hem tapdyrmaýar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy bularyň tas ählisiniň import edilýän dermanlardygyny 30 aprelde beren maglumatynda aýtdy. Habarçy lukmanlaryň we döwlet dermanhanalarynyň işgärleriniň süýjü ketel bilen hasapda duran raýatlary insuline derek prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitabynda agdalan ot çöpleri demläp içmegi maslahat berýändigini hem bellidi. Welaýatda kardiologiýa ýagny ýürek näsadlyklaryna degişli dermanlar hem gytalýar. Lukmanlar we dermanhana işgärleri bu dermanlara derek narpyz içmegi we gury erik iýmegi maslahat berýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de ol insulin tapdyrmaýandygy sebäpli süýjü ketel bilen ketellän raýatlaryň koma düşmegi bilen bagly ýagdaýlaryň köpelendigini hem bellidi. Mundan başga Türkmenabad şäherindäki stomatologiýa merkezleriniň birnäçe işgäri Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde ät ýaşdaky metal we protez diş önümleriniň gutorandygyny hem aýtdy. Diş agyrlaryny aýyrmak üçin niýetlenen lenkametsin, lidokain we novakain ýaly dermanlar hem gutordy diýip diş lukmanlarynyň biri gizlinlik şertinde gurrun berdi. Derman gyçylygy we onuň sebäpleri barada welaýatyň häkimetleri tarapyndan resmi düşündürüş berilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosyna welaýat häkimliginden we saglyk bölümünden kommentari almak hem başartmady. Ýöne yerli lukmanlaryň we dermanhana işgärleriniň ençemesi koronavirus global pandemiýasynyň fonunda dünýäde karantiniň dowam edýändigini aýdyp, derman gyçylygynyň sebäplerini serhetleriň ýapylmagy we munyň bilen bagly importyň çäklendirilmegi bilen düşündirýärler.